Korkmak gerek değildir qara dumandan. Korkmak gerek değildir jübüň boş çağı. Beyik sepkitlerden korkmak gerek değil, batqalıktan korkun, zavt etmez dağı. Söymek, söyülmekten korkmak gerek değil. Korkmak gerek yalan gıyıvattan, şerden. Ömürlük bir zattan korkmalı bolsa, enen göz yaşından hederet herdem. Gışın aňzagyndan korkmak gerek değil. Korkmak gerek kalbyň soğuşmagyndan. Hederet dosturap yüzüňe gülüp, şol dostsyň arkaňdan söwüşmeginden. Korkmak gerek değildir dayaw gögreden. İçini pis basan kiçijikden kork. Hiç çekinme vepa verjek köpekden, goh edip boş yürüyen gücüjekden kork. Mazarlıktan korkma, korkma ölüden. Dirilerden her gyd ätiýaşly bol. Özüň küni yitirmeklikden korksaň, özüňiň malyna da uzatmaly gol. İlkinji nowatda özüňe inan. Dyýyp çökmek gerek däl özüňiň öňünde. Ýollaky böwetden korkmak ne derkar, inam ýaşap ýörkä ýeriň ýüzünde. Korkmak gerek däldir agyr zähmetden. Yeňil üstünlükden korkmaklyk gerek. Çekinme urgudan, dogruçullukdan, damja yalan gepden kork, oňa derek. Sen yetip bilmeseň beyik sepgide, bardyr onuň özün yetirmeklik hem. Öňe ýöremekden korkmagyn her gyd, korkmak gerek ýoluň yitirmeklikden. Gorkuýaň ýüzüne gül, gaçmagyn kyndan. Korkmak gerek diňe içki gorkuýundan.